Şol şu wagt ikinji gedek gelip oturun. Ýa-ni şu mikrofon bilen telefon alşmandyr. Käwat bolýar şolar ýaly. Garap gitdik. Gollywoodda dostlar bilýän bolsaňyz Meryl Streep diýip aktrisa bar. Ören talantly diýip hasaplanýar. Diri legendalardan biri diýilýär şu wagtçaňa. Oscar bayragama, garada bir ýerde bayrak bolsa baş onno. Onsoň bir gepleşikde çağılığı barda soraýarlar. Çağılıgyny nähil geçdi diýip. Olam ören garyp ýaşaýardyk biz diýe. Men äl nähil derejede garyp ýaşanymyzy aýdyp berenýär. Goňşymyzyňka bir gede myhmançylyk etdim diýe. Olaram kartoş kartyp otur diýär. Menem seredip näme etýäňiz diýip soraýan. Olaram kartoş kart ýaz. Menem kartoşka 10 ýaly bolany, kartoşka 10 ýaly bolýar diýip jogap berýän. Näme üçin? Sebäbi biziň iýen kartoşkalarymyz şol zaya ýerlerini aýyryp, guwradyp, şol kaşa un görnüşinde satylýar eken diýe, haltalaýyn, şonu ýer ekenik diýär. Men diýir kartoşkany görmedik kiçikkam diýe. Gara ýaşlygym şolar ýaly geçdi men diýe. Inni kariyerasy bar diýip beren men size. Belli bir ýaşa ýetenden soň kino iş başlaýar we aktrisa hökmünde. O wagtdan ogodan däl bul, ogodan diýilýänlerden däl bul. Hemem aktrisalyk talantyna hiç ýerde bir görkezip bilmedik. Ana şonu bir rejissörüň ogly meni kakasy bilen taşdyrman alyp gitdi diýe. Ulu bina iň ýokurky etagyna kendi olaňam ofisi. Girdik, kakasam aňyr çetde şol stolyň başynda otur. Kaka ene şol Meryl Streep biziň täze kinomyza düşürseň diýip. O wagtam King Kong film düşüriljek bolýar diýe. King Kong film şol her bir 20-30 ýyldan wagtdan gaýtadan çykaryp dur da, ýöne King Kong filminde esasy gahrman şol maymyn. Şo taýda gyz kimem bolaryna kän üns berilýär. Aýdyn şo King Kongda haýta aktrisan tanaýanyz. Şolar ýalyrak bir üns berilmeýän rolla kakasam seredip durdy da, olar asly italyan ýara. Men düşünýän däldirin öýdüp şey diýip soraýdy oglundan. Ey, bu Bedroýy nerden getirdiň diýip. Menem italyança düşünýän diýe. Menem jogap berdim diýe. Siz şol King Kong'uňyzy alyndy, epläp näme etseňiz şonu ediň diýip aýtdym diýe. Seredin, inni bolsa wagt hemme zady ýerbe ýer etýändir-de. Şu wagt Meryl Streep Gollywoodda iň bir awraýly aktrisalardan biri häp aýdyşym ýaly. Her ýylla ýüzläp gelýän tekliplerin içinden saýlap birini düşýär. Şundan soraýarlar, siziň genialnystyňyz näme dedi? Bular aýtýar, menne üýtgeşik bir genialny zat badyr öýdemok diýe. Ýöne men şol iň aşakda garyplykdan şu taýkçenni hemme zady gördüm-de men diýe. Çyndan kimsinmek näme gördüm, geçdi başymdan diýe. Begenmek näme, ağlamak näme, men şu zatlaryň hemmesini düşünýän diýe. Şoň üçin şu zatlary ulanýan men diýe rola giremdi. Şolam ýeňillik töretýär diýip aýtdy. Şeýlerak dostlar, hakykan mara ýöne men aýtjak bolýan adam şol sunmada adamsy çağılykdan berilýär saňa şol sen görnesiň gelýär, ya aýdasyň gelýär, edesiň gelýär, her kimiň ulu arzulary bolýar. Ýöne şoňa harajadyň ýetmän bilýär, ýa bolmasa mümkinçiligiň bolman bilýär. Onsoň iň bolmanda biriniň ýanyna görünsemem diýip kaýly bolýan käwagt. Sen islemeseňem şol bolgusyzrak rollarda oýnamaly bolýan. Şolam sen göwnüňe injelere ýa bolmasa gereksiz aýdymlar aýtmaly bolýan, ýa şo taýda düşmeli bolýan. Şol käbir kişini şey diýip ýokarlaryk eltýärem ol. Ýöne käbir kişi şol başdaky eden işleri, soňky işlerine ören ziyanam ýetirip bilýär. Sebäbi sen bir bolgusyz ýerlerde görünen bolsaň, bir gereksiz proýektlere düşen bolsaň, sen gowy ýerlere çağırylmanan bilýän. Şoň üçin hemişe pikirlenmeli zat. Şodan adam aýtýar, sen şu wagt etýän işiň ýene 5 ýyldan, 10 ýyldan öňündäki gözen getirýän wagtlaryňa nähil täsirini ýetirjek, şonu pikirlenip etmeli. Şeýlerak dostlar, şunu paýlaşasym geldi. Janyňyz sag bolsun, işleriniz uğruna bolsun.